Öňde-de biri diýýänim, arada biri gelin edinýär, gämide. Gelin edinýär welin, gelin geläýen wagty bir ýerden ýylan gelýär-de, gelin ýylany çakýar. Görgüli ýylan şo bada ölüpdir. Çakan badyna. Şon ýaly Hudaýjan biziň gudalara etjek arzuwym edinen gelinleri Ýylany öldürýän gelinlerden bolmasyn. Türkmenlerde on ýaly gelinler ýok ana gül ýaly gelinler otyr. Ana Leýla dagy otyr Nargül bar bärsinde türkmen telewideniýasyndan gelen. Türkmen telewideniýaň adyndanam gutlaýaýyn Nargül. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Zäher salamda başlaýas. Şeý diýip başlaýalar-da türkmen telewideniýasy. Leýlaň adyndanam gutlaýan aňyrda otyr. Ýagdaý bolsa özüň gutlaý diýdi. Aýdymyny özi aýdar, ýöne men Leýlaň adyndan gutlaýan. Şu ýerde oturanlaň hemmesine-de tans etmeklerini haýyş edýän. Bir topar gyzlar bulap-bulap, pylçap-pylçap ýerini dik başlap bir urýalar-a. Ýaňy türkmen halk tansy lezginka diýdi welin moşny-moşny aýallar hassa diýip bir çykýalar-a. Türkmeniň hakyky öz tansy ekeni. Agaý dawaý-da diýşip. Lişni iki gezek bökýär, dawaý diýýär, üç gezek şat ýokardan aşaklygyna. Türkmen gelinlerimiz lezginkany oýnaýarlar bir hili hezil edýän. Özem şu moşny gelinler bir hili gözüňi dokundyrýar. Moşny-da görýäň bol bar zat bol. Bol-la! Bolçulyk. Ýaş gyzlara seredýäň bol şwabra ýaly şun ýaly bir bir mata soralan neponýatny şeýle oglanlar. Daşlaryna şeýle şeýle düşnüksiz. Şun ýaly bormy? Şun ýaly diýýär. Şwabra. Ýöne türkmeniň özi şeýle. Ilki gyzy gelin edinip alanlarynda wah bu jagaş görgüliň çepiksijedigini halys bolaýypdyr diýip iýdirip başlaýarlar. Bir aýlap nahara çagyryp. O görgüli soňabaka ýöräp bilenok nahara çagyrylýar ol şeýdip gidiberýär kürtesinden. Tutup äkidýärler bu tak barýaram bol palaw iýýär. O tak barýaram bol palaw. Ana bu jagaş görýäňmi ýelpenip ugrady ужас какой diýip. Это невозможно diýen bolýar görýäňmi. Очень даже возможно, почему невозможно. Ana şeýdip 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 ýaňky şwabrajyklar ýuwaş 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 ýuwaşdan moşnyý aýallar bolýarlar. Şolam şol aýallaň baýlyklary bolýar. Görýäňmi ine ine gör gül ýaljak maşgala. Ýaňy moşny bolup ugranrak. Ýöne o ýerde krupny akulalar bar, gigantlar. Ýörite. Tansy dagy edenlerini görýäňmi? Lişni bolanok, lezginka gowjasyny çalsana agrasragyny diýip. Ýaňy maňa zakaz et diýdiler, wokal wina diýip bir näme ol, bokal wina diýip tans sazy barmy? Oglanlar. Türkmen halk sazy barmy bokal wina diýip? Şo Döwran janam şoň aýdymyny aýtsa diýerler. Gowja. Biram bir türkmenden gowy görýän halk aýdymma Oý maý limonçiki oý maý pamponçiki diýýär. Şu pamponlap goýberseň şulary. Tamponlap däl pamponlap. Häzir gowy limonçik apelsinçikler hakynda aýdym aýdarys. Aňyrdan apelsinler çykar bärden hyýarlar çykar bärde hyýarlar otyr. Aňyrdan akulalar çagyrýan. Bärden kilkalar çagyrýan tansa. Döwranjandanam haýyş edýän ýaňky limonçiki. Bolýa dälmi? Onda gyzlar hemmäňi tansa çagyrýan, limonlar, apelsinler, mandarinler. Leýla, bananlaram gelibersin bärik geliberiň, geliberiň hemmäňiz. Bananlaram. O näme bolýa o banan diýýä. Haýsyna degişli men diýýä Leýla görýäňmi? Arada Leýla gelýärkä öňünden bir sandyk çykypdyr. Şonda galşyny görensiňiz-ä. Sandygy görende dagy, Ah! diýip, sandyk agyr-da, göteribilmän, Ah! diýýär. Heýt, heýt! diýip, görýäňmi? Arada gürrüň edýärler, Leýla görünmedi welin, aý, Leýla Awaza gidipdir welin, delfin süýräpdir diýip. Leýla delfini süýräýmese, delfin Leýlany süýrärmi? Leýlany iýjek bolup aňyrdan çykypdyr delfin. Delfin çykandan Leýla-da, Wah, saňa döneýin delfin jan-a. Senden aýlanaýyn-a, jora. Edýär welin, delfin, Aý, aýal dogan seni iýmäýin-le diýip otyr diýýär ýaňky çykyp. Şon ýaly Leýlanam tansa çagyrýan men. Aýal dogan gelen ýagdaý bolsa häzir tans ederis üýşüp. Hemmämiz. Nargülem çagyrýan şu ýerdäki kilkalar apelsinler onda siz üçin türkmen halk aýdymy limonçiki.